Soňra Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda diplomatik işgärleriň gününe başlanan bayramçylyk konserti geçirildi. Belent ruha wetdenen aýdym faýdaly çykyşlar garaşy bir tarap watanymyzyň daşary siýasat strategiýasynyň gahrman arkadagymyň başyny başlany we hormatly prezidentimiziň üstünlikli dowam edýän döwlet siýasatynyň senatyna urildi. Muňa özi ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleriň geçirilmegine köp taraplyň esasda çemelejilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Yurdumyzyň bir taraplyk derejesine esaslanýan paragatçylyk söýjülükli, hoşniýetli goňşuluk siýasaty we sebitde hemde ählimumy derejede paragatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň üpsün edilmegine gönüktirilen başlangyçlary halkara giňişligine uly gollawy eýe bolýar. Sunuga dustatlary özleriniň Türkmenistan diplomatik işgärleriniň günü münasibetli taýýarlan meden maksatnamasyna laýyklykda joşgul aýdym sazlary ýerine ýetirdiler. Çykyşlarda bir tarap watanymyzyň alyp barýan siýasatynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň wasp ýetirli. Muňa özi dünýäde paragatçylygyň berkidilmegini, netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegini esasy ugry edinýän Türkmenistanyna halkara gatnaşyklaryna aýratyn ähmiýet berilýändiginiň we bu orada awraýly halkara guramalary we sebitleýin düzümleri bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi ugruna zerur taýdanlaryň edilýändiginiň aýdyň suwtnamasyna öwrüldi.